Şu günler Mara vilayatynyň bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmakçy bolýan adamlar öz pullaryny, ýagny 3-4 ay bäri bank kartlaryna duran aýlyk haklaryny, pensiýalaryny, maýyplara berilýän döwlet kömek pullaryny, çağalara berilýän pasobiýalaryny, döwlet kömek pullaryny, paýtaçy daýhanlar paýtanyň 10 günlük pullaryny atlaşdyryp bilmeýärler diýip habarçy 12-nji oktýabrda Maradan habar berdi. Onuň maglumatyndan ma'lum boluşyna görä banklar adamlaryň bankomat nowbatlaryny düzgünleşdirmek maksady bilen nowbatlary talon esasyna ýola goýmaga finansiýar. Ýöne bu hem yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä şogly netije bermeýär. Şu ýerden Mara şäheriniň ýaşaýjylary Moğol Nefes köçesinde ýerleşýän Senagat bankyna we Garawun bankyna baryp pullaryny atlaşdyrmakçy boldular. Ol adamlaryň eline geçen hepde alynan talonlar bardy diýip habarçy habar berdi. Ol talonlaryň ýüzüne 12-nji oktýabr senesiniň görkezlendigini we talon ýesiniň pulny atlaşdyrmaly wagtynyň hemde sagatynyň ýazylanlygyny, bu talonlary bir hepde mundan ozal adamlara banklaryň berenligini habar berdi. Maglumatdan ma'lum boluşyna görä adamlar bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin ilki bank tarapyndan berilen talon arkaly nowbat berilýär. Talonyň ýüzüne onuň ýesiniň bankomatlardan pulny atlaşdyrmaly wagty ýazylýar. Ýöne 12-nji oktýabra wagt berilen adamlar talonlary bilen bankomatlaryň öňüne baranlaryny olar garaşylmadyk bir sahna şaýat bolýarlar. Bank işgärleri olary spisakda atlarynyň ýokdugyny aýtdy. Adamlar bize talon berip aldydyňyz bolýarmy? Siz özüňiz berdiňiz bu talonlary. Biz bir hepde garaşyp şu gün 12-nji oktýabrda pullarymyzy nagdlaşdyrar diýen umyt bilen arkaýyn gezip ýörüs. Inni näme etmeli? Biz ýene şu gün pulsuz galmalymy diýip habarçy nowbata duran adamlaryň sözlerini getirdi. Onuň sözlerine görä adamlar soňky 3-4 aýyň dowamyna özleriniň bankomatlardan diňe bir gezek 400 manat möçberini pulny atlaşdyryp bilenliklerini aýtdylar. Bank işgärleri adamlara 14-nji oktýabrda täzeden talon alyp bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin gaýtadan nowbat bellemek maslahat berdi. Habarçy bu teklibiň adamlara kanagatlandyrmanyny habar berdi. Olar bank işgärleriniň hödürlän çödügüdüni ynamsyz çemeleşdi. Ol bank işgärleriniň adamlara bankda puluň ýokdugyny düşündirmek boýunça eden synanşygy barada habar berdi. Biz hem aýtdylýan zat aýdýarys düşünüň häzir çynymy aýtsam paýtaçylaryň puluny bermeli diýip şäheriň bankomatlaryna pul salmaýarlar. Ähli bankdaky pullary etraplara paýlaýarlar. Olam her etrapy tähelçe pul gidýär. Öňkü döwür ýok adamlar diýip bank işgärleri ýygnananlara ýüzlenýär. Habarçy özüniň käbir etraplaryň bankomatlaryna aýlanyp görenligini, ýöne etrap ýaşaýjylarynyň hem öz pullaryny atlaşdyryp bilmeýänliklerini habar berdi. Etraplaryň bankomatlaryna aýlanyp gördüm. Etraplardaky bankomatlara hakykatdan pul salanypdyr, emma näçe pul salanypdyr onu hiç kim bilmeýär. Adamlar bankomatlaryň öňüne uly nowbat bolup dururlar, emma hiç biri pulny atlaşdyryp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä etrap bankomatlarynyň ekranyny aragatmaşygyň ýokdugy barada ýazgy peýda bolup bankomatlar ýa karty ýygyna çykarýar, ýa-da karty özüne saklap galýar. Her bankomatyň öňüne bankomata gödegçilik edýän bir gödegçi goýulypdyr. Ol aldyraýar, sebäbi hiç kim pul çekip bilmeýär diýip habarçy habar berdi. Ol bankomat gödegçisiniň telefon üstü bilen beýleki käbir etraplara jaň edip ol ýerlerde de adamlaryň bankomatlardan pulny atlaşdyryp bilmeýänliklerini anyklanyny aýtdy. Beýleki etraplara medil biziňki ýaly, hemme ýerde swýaz ýok diýip ýazýar diýip habarçy 2-3 etrapa jaň eden bankomat gödegçisiniň sözlerini getirdi. Bankomat ekranyny aragatmaşygyň ýokdugyny aýdýan ýazgynyň peýda bolmagy nowbata garaşýan adamlarda habarçynyň sözlerine görä internetiň pestligi sebäpli bankomatlaryň işlemeýänligi barada pikir döretdi. Bu ýagdaý bankomat nowbatyna garaşýan adamlarda dürli çaklamalaryň döremegine getirdi. Bankomatlaryň ekranyny aragatmaşygyň ýokdugyny aýdýan ýazgy boýunça häkimetleriň ilaty islenlik düşündirişden mahrum etmegi we maglumat gümürtükligine tutan ýerli dowam etmegi bankomat nowbatyna garaşýan adamlaryň problemanyň sebäpleri boýunça öz versiýalaryny öňe sürmeklerine getirdi. Meniň ýoldaşym swýazda işleýär, geçen 6-njy gün öýe gelenine internetiň güýjüni haýyrlatdylar diýip aýdypdy. deyip nowbata garaşýan bir aýal ýygnananlara gurrun berdi. Ol welayetde bankomatlaryň kadaly işlemegini pes internetiň böwet bolýanyny öňe sürdi. Azatlyk radiosy pes internet bilen pulsuz bankomatlaryň arasyny bardygy öňe sürilýän ara baglanşygy Mara welaýatynyň Senagat bank we Garawun banklarynyň resmiýlerini tasdikledip bilmeýär. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady çökünlükden, şol sany ýetin nagat ýetmezçiliginden ejir çekýär. Adamlar dargaman umytlaryny ýitirmän gerek
bolsa şu bankamatyň öňüne näçe gün gerek bolsa ýatarys, munyň görmedik zadymyz däl diýip nowatlaryny dargatman, garaşmak netijesine gelip garaşyp oturýarlar diýip habarçy habar berdi.